Salam millet, sizlerle terden Grace FM adminini sapalı Halnazarov. İtak olanlar görüşünüz Grace FM official page sizlerle erti saprana bilen sohbet düştüğümüz olar ve şäher hemen nädip telefondan bağlanmalı hem çatı hem näme dik görkezjek. İtak telefon versemize gelemizde ne şular ýalyk. Görüşümüz ýalyk Grace FM'e hoş geldiňiz diýip telefon versesi. Başa geleli baş sahypadan gün geçip bilýäňiz. Baş sahypa geçelim. İtak baş sahypa gelemede telefonun radyny eşitmek isleýänler, bağlanmak isleýänler gapdallaky birinji znaçyga bassynlar. Birinji znaçyk diýenim şu. Şuňa basýaňyz gönüşçäden biziň radioň saýly açylýar we açylanda göni şundurdan ýekejemek. iOS'dan bağlanmak isteyenler, Apple'dan bağlanmak isteyenler, Apple'dan iOS'dan bağlanmak isteyenler, FLC ya da iTunes'un açığına bassın. Android'lar olsa Winamp ya da Media Player'e bassın. Şu ikisine Android, bu ikisine Apple, iOS. Şuraya alıp ve indi. Çağata geçmek için menü basacağız. Menü söhbetleşe geçeceğiz. Söhbetleşikten onu gireceğiz. Görüşünde çağat geliyor. Çağda gelýäňiz taýda ýekejemin wytidin itak. Ine görüşünüzde White kontakt itak daly soraýar nemeler bar. Basýaňyz gönüp kontaktdan gönje girýäňiz. Görüşünüzde ýalyk itak. Taýda ýeýäňiz salam. Salam diýip berýäňiz görüşünüzde ýalyk gönü gelendir. Şuraya ýagdaý. İtak dinleýäňiz we nemelerimiz üçin sag bolun. Ýene bir dakika aýtylýar. Ertir Soprano salam hormat Soprano söhbetleşigi bolar. Emmeňize garaşýas. We emmeňize garaşýas. Birim belki kompýuterden net bağlanmaly bilen olan videolardan şu biziň nememizden ýani Grace FM ine şaýdan gonu görüp bilersiňiz. Grace FM bağlamak için ine Şahnazarov shanazarov.wix.com/gracefm gruppamyzdan gonu görüp bilersiňiz. Ony gruppamyz Grace FM official page'den şaýdan gonu Grace FM basmagy maçlar. İtak dinleýäňiz üçin sag bolun. Ýene beýleki tapaklarda görüşýänçek. Soralar bar, sora bermeli. Görüşýänçek onda onunla. Daway.